الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معاذ إنك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا ولعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري وصدق رسوله النبي الكريم الأمين دامنی نگہ تنگو گلی حسن تو بسیار دامنی نگہ تنگو گلی حسن تو بسیار گلچین تو از تنگی دامن گله دارد به دنیا دل نبندد هر کی مرد است که دنیا سر بسر اندوه درد است برو با سوی قبرستان نظر کن که دنیا با هم نشینان شکرد است اگر دنیا بکس پاینده می بود محمد تا قیامت زنده می بود Tamam hazirin mejlisden muaddibana haýyş edýän yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 227-lenji bagşy, 227-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hajjatul Widanyň wakyasy barasynda, ýagny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iň ahyrky eden hajlary we sahaba-i kiramlarga Hudaýaryň aýdyşan, Huda hafyzy aýdyşan hajlary, ana şol Hajjatul Widanyň wakyasy barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Sene onlenji hijriniň ahyrlarynda wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Jeziratul Arabyň Arabystany Saudi, Ýemen, Şam, Yrak we girdu nawahilerden Wufudlar, namaýandalar gelip, merdimler jok-sarjok Yslamga, musulmançylyga dahyl bolup, Yslamyň baýragy serbulent bolup, ahkamaty şer'iýa. Dini Islam Jeziratul Arapda neşr we işaat bolup, küfr u şirkiň garaňkylygy we tagut u butperestlikleriň hemmesi nist u nabut bolup, Islamyň baýragy serbülent boldy we merdimler jemaat her jemaat musulman bolup, Islam piruz u kamýap boldy. Küfr u şirk u batyl sernigun u nist u nabut boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala tarapdan ferman berildi ki, sen 23 ýyllyk eden hyzmat u zahmetleriň semere u netijesini meýdany Arafatda görgeniň we muşahide etgeniň diýip. Hajyň farzyýeti Sene dokuzynjy hijride nazyl boldy. Amma kablan eşitdiňiz ki, sene dokuzynjy hijriniň ahyrlarynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna musalsal gije-gündiz serbeser namaýandalar gelýärdi, moýsefitler gelýärdi. Gelim-gidim nihaýat känti. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sene dokuzynjy hijride hajyň mowsumynda Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhuny emiri haj mukarrar edip, sahaba-i kiramlar bilen olaryny haja iberipdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri Hajy parzy aýanda ýyla goýupdylar, ýagny sene onlenji hijriga. Bina bir zarurat we bina bir uzri şer'i sebepli. Sene onlenji hijriniň ahyrynda 25-lenji Zulkada Zulkada aýy ki mana bu gün bizleriň üstümizde bar. Şul Zulkada aýyň 25-lenji güni penşenbe gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň bir jemmi gafir, bir tädadi kesiri bilen Medine-i Münewweredan Mekge-i Mükerrema tarap hajy parzy ada etmeklik üçin Hajjatul Widany enjam bermeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hereket etdiler. Çünki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala tarapdan ilha we ilham bolan ki Seniň köşüş u zahmetleriň intiha derejä ýetip, onuň semere u netijeleri saňa hasyl boldy. Indi mezid saňa bul dünýäniň teklif u zahmetleri seniň üstüňe goýulmaýar. Şol jähetden sen eden zahmet u köşüşleriňiň Gije-u-gündiz beren gurbanlyklaryň semere-u netijesini Allahtanyň mukaddes-u mutahhar öýüne baryp, meýdany Arafatda muşahide etginiň we ondan soň seni Allah subhanahu we taala öz ýanyna çagyrmaly, seni öz ýanyna dawat bermeli we seni bul dünýaýy pany, bul dünýaýy gam, bul dünýaýy dert, bul dünýaýy zahmet, bul dünýaýy mehnetden saňa nejat berip, Allah subhanahu we taala seni ahyretiň kamýaplygyna ýetişdirmeli diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kalplaryna Perwerdigarymyz tarapdan ilha we ilham bolundy. Şol jähetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Muaz radıyallahu taala anhuny Ýemen tarapa bulary dawatkär edip, namaýanda edip iberjek milletinde Hazreti Muaz radıyallahu taala anhuny sawaryga mindirip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gapdallarynda bile muňa nesihat edip, ta Seniýetul Wedagaça barýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň haddaha nesihatlary Hazreti Muaz radiyallahu ta'ala anhuga öňki mejlisde beýan boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol wagtda Hazreti Muaz radiyallahu ta'ala anhuga aýdypdy ki, "Ya Muazu, innaka asa alla talqani ba'da ami hada." Eý Muaz sahabam, Bişek sen seniň özüň şaýat ki şul ýyldan soň maňa mulakat etmeseň, şaýat ki seniň şul mulakatyň ahyrky mulakat bolsa, şaýat ki sen Ýemenden pes gaýdyp geleniňden soň meni bu ýerde tapmasaň, diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nesihatlarynyň içinde şuny hem ýadawarlyk etdiler. Weläalleke an temurra bimesjidi haza we kabri, Sen aýanda sapar gelen pilläňde şaýat ki, meniň mesjidim we kabrymyň ýanyndan murur etseň, emma maňa duşup mulakat edip bilmeseň diýip söz diýipdi. Hazreti Muaz radiyallahu ta'ala anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň Bu kelamlaryny eşidip gaty agladylar. Perişan boldular. Amma pygamberlerimiziň emrisi, bolmasa hiç aýaklary tartan ýokdy gitmeklige. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden aýrylmaklyga, juda bolmaklyga we ýene hem pygamberlerimiz aýdyp otyr ki, aýynda sen gelseň meni görde tapyp bilmersiň. Meniň didarymy görüp bilmersiň. Hazreti Muaz radiyallahu ta'ala anhu aglaýardylar, içikýärdiler. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tesella berip, bulary iberip goýberdiler. Wagtyky sene 10-njy hijriniň Zulkada aýynyň 25-nji gününde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ondan bir näçe wagt awwal Sahaba-i kiramlaryň taýyn etdi ki, tamamy Jeziratul Arabyň gyşlag-u karýalarynda, mantykalarynda elan etdiriň ki, şu ýyl Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hajy parza gitjek, her kimiki bile gitjek bolsa, her kimiki gerdenine haj parz bolsa we her kimiki iftihary gitjek bolsa, hemmesi hazyr bolsunlar. Gelsinler meniň bilen bile haja gitsinler diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem elan etdirdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul elanyny eşidenden soň sahabai kiramlardan 90 müň birlek we ýa ondan gowrak sahabai kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen haja gitmeklige Öz esbab-u zady-rahyllaryny taýýarlap, pygamberlerimiziň daşyna üýşdüler. Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kemu-biş birleku 44 müň sahaba-i kiramlaryň jemgyýeti bilen Medine-i Münewwere'den sene 10-njy hijride Zulkada aýynyň 25-nji gününde penşenbe gün Pygamber sallallahu aleýhi we sellem peýşiniň wagtynda hereket etdiler. Medine-i Münewwereden wagty ki Zulhuleýfe mantyka ýetişdi. Şo ýerde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi Bir gije boldular. Ta ki sahaba-i kiramlaryň yzda galanlary, gaçanlary hemmesi jem bolar ýanak. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde ertir turup sahaba-i kiramlara aýtdylar ki, Ataniýel leýlete atim min Rabbi faqala salli fi hadal wadil mubareki we kul umratun fi hijjetin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý meniň sahabalarym, şu gün agşam meniň ýanyma Perwerdigarymyň bir perişdesi, bir namaýandasy geldi we gelip maňa aýtdy ki, eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, sen şul wadi Zulhuleýfada iki rekat namaz okygynyň We şu ýerde ehramy baglagynyň we niýet etgeniň hajy umra bilen hajy parzga, ýagny hajy kyranga niýet etgeniň diýip maňa Perwerdigarym tarapdan bir habarçy we namaýandanyňyz gelip aýtdy diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Soň sahaba-i kiramlar gam aýtdylar ki her kim şu ýerde Umra ihram baglan bolsa umra ihram baglasyn. Eger umra we hajy farz ikisine bile ihram baglasa bile ihram baglasyn. Her kim ihtiyary, amma men umra. we hajy farz ikisine bile hajy kyran edip ihram baglajak diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu ta'ala anha enemiz we 8 sanak azwaj mutahharatlardan Peygamberimizin 9 ayallary hem bile yanlarında bardy şul hajda we hem şunan Hazreti Bilal radıyallahu ta'ala anhu we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin başga kenizek we hadım we gulamlary ekserisi iştirak edende enemiz Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu ta'ala anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem suw taýýarlap berdiler we hoşbu sabunlar bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gusl etdirdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gusl edip endamlaryny paklap, saplap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki ehramy bagladylar. Bir ehramy izar we bir ehramy rida edip Ehramy baglandan soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem haj ykranyna niýet etdiler we niýet edenden soň, sahaba-i kiramlaryň hemmesi amada bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz Kaswa diýen düýelerine mindiler we telbiýany şuru etdiler, Lebbeýk, Allahumma lebbeýk, la şerike leke, vel mulke leke lebbeýk. Telbiýany aýtmaklyga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlar şuru etdiler, Subhanallah diýip awazy belent. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Zulhuleýfadan hareket edip 8 gije gündizde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mukarramaga ýetişdiler. Mekge-i Mukarramaga sene 10-njy hijri we Zulhijje Gurban aýynyň üçlenji gününde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mukarrama ýetişdiler we ýetişenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Baryp, tawafy umra etdiler, tawafy kudum etdiler we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýollarda mutawajjih bolan, ýollarda takriban 8 günüň içinde ondan baryndan baryndan soň tawafy umra we tawafy kudum edinçä hilaha muşkulatlarga saparda sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muwajih bolan. Amma hajy kyrana niýet edenden soň, ehramdan çykmaklyga ijaza ýokdy umre edenden soň, ta hajy farz etmänkä, çünki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwereden 100 däne düýäni gurbanlyk üçin muny hem haýdapdylar, subhanallah diýip awazy beren. 100 sany düýäni hajy enjam berip bolandan soň gurbanlyk etmeklik üçin Bulary hem haýdapdylar. Şol jähtden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga mähribanlyk üçin aýtdylar, Eý meniň sahabalarym, her kimiki gurbanlyk haýdamadyk bolsa we her kimiki hajy kyrana niýet etmedik bolsa, olar umre edip bolandan soň ehramdan çyksynlar we hajy farzyň wagty hem ýakyn gelen, Hajy farzyň wagtynda gaýtabaşdan onuň özi ehram baglasynlar, ki bul olarga sahulat bolan, sahulat onuň özi, amma men hem hemçynanyňky yzdaky öten wakyalary bilýän, yzdaky öten sergüzeştler meniň ýadymda bar, şonuň şekilde eger aldaky wakyalary hem eger men bilýän bolsam, he, onda meniň özüm, Medine-i Münewwereden gaýdyp pyllamda umra ehram baglardym. Ondan soň bu ýere gelip umra edip bolandan soň ehramdan çykyp, soň hajy farza alaýda ehram baglardym diýdiler. Subhanallah diýip awazy beren. Bu bir ummata şefakatu, mähribanlyk üçin Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar. Law istakbaltu min amri ma istadbartu ma ahdaytu we lawla an ma'iyal hadi la ahlaltu. Eger men özüm Öňdäki gepleri, yzdaky öten sergüzestlerini şekili bilýon bolsaňsa onda men gurbanlyk almazdym o ýerden gurbanlyga haýdamazdym, hajy kyranyga ehram baglamazdym, diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo diýdiler we umrany edip bolandan soň ehramdan çykardym diýdi. Amma mundan bir malum bolan ýok ki, hajy kyranyň özi afzal bolmasa, ýok hajy kyranyň özi Hajy mufritden görä, munuň özi afzal we hajy tamattu'dan görä munuň özi afzal we behter bolýar. Fazilet-u şerafaty kän munuň özi. Emma munda teklif kän, munda zahmet kän, munda kynçylyk kän. Şol jähtden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem merhamet we şefakat üçin ummatlaryna aýdypdy. Emma her kimi ki, onuň özi haj, umra we farz ikisine bile kyran edip ihram baglasa we onuň özi gurbanlyk etse we munuň teklif we zahamatdan berdaşt etse, onuň sowaby hajy mufrad we hajy temattu'dan görä zyýat bolmaly. Subhanallah diýiň bawajy bilen. Bilahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Umre edip bolandan soň, ta sekizlenji Zülhijjaça ihramdan çykmadylar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Namra diýen bir mantykada Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge şo ýerde bir haýma gurap berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol haýmada ikamet edip ýördi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi Sene onunjy hijri we Zülhijje aýynyň sekizinji gününde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Minaga bardylar we Minada bir gije gündizde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ikamet etdiler. Peşinrak bardylar. Peşin namaz, namaziger, şam, Hoftan namaz we ertir namazy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Minada okydylar. Ertir namazy okyp bolandan soň, azrak Pygamber sallallahu aleýhi we sellem zikr-u-ybadatga meşgul boldy. Taýynki günüň özi çykdy we gün çykandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz düýelerini diletdiler we sahaba-ikramlara ferman berdi ki, indi dokuzynjy gurban Gurbanlyk Gurban aýyň dokuzynjy güni ta Arafa güni Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, indi Arafa meýdanyna gitmeli diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz Kaswa diýen düýelerine münüp, Arafat meýdanyna bardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barmazdan owal Arafatyň Nemre diýen mantykasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge sahaba-ikramlar bir jaý gurşapdy, bir haýma tikipdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde özleri baryp, şo ýerde ikamat etdiler. Onsoň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi peşin namaz bilen namaz digeri şo ýerde bile jemläp okydylar. Arafatda hajylarga malum ki, şer'i tarykasy şol meýdany Arafatda peşin namaz bilen namaz digeri jemläp okymaly. Hati wukufka seý wagt bolar ýanak we anjan Muzdalifada namaz şam bilen hutdan namazy jemläp okymaly. Hati o ýerde hem seý wukufka wagt bolar ýanak. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek tarykalary. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň şo ýerde tamamy sahaba-i kiramlar Kemu-biş birlik we 44 müň sahabai kiram Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň daşyna üýşüpdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wukufy Arafa etmezden owwal sahabai kiramlary jemläp, neferler mukarrar etdi ki, hemmesini ýakynrak getiriň we hemmesi hamuş otursynlar, hiç bir şowhun-u gawga galmagal bolmasyn. Men sahaba-ikramlaryň hemmesine zerury nesihat we wesýetler etjek diýdi. Wagtyky sahaba-ikramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna üýşdüler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taalaga hamd u sana aýdyp, soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-ikramlarga maksudy gürrüňleri ýetişdirdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ýa eýýuhan nas! Allah Tagalaga hamd u sana aýdandan soň, Perwerdigarymyzyň azamat u kibriýalygyny, Allah subhanahu wa tagalanyň beren futuhat u nusratlaryny, ni'mat-i uzmalaryny beýan edenden soň, sahaba-i kiramlarga, milleti muslimege hitap edip aýtdylar, Ýa eýýuhan nas! Eý merdimler! Eý meniň sahabalarym! Isma'u li kawli! Gulak asyňlar maňa tarap we meniň gepimi eşidiňler diýdi. Hemmeleriňiz maňa tarap gulak asyň we meniň gepimi dakyk eşidiň, Fe inni la adri la'alli la alkakum ba'da ami hada bi hadal mawkifi abada. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Sahabalarym, hemmeleriňiz mutawajjih boluň we meniň gepimi eşidiňler, meniň özüm bilem ýok, Şaýat ki sizlerge mulakat etmesem şul ýyldan soň şul mantykada, şul meýdany Arafatda sizlerden mulakat etmesem şaýat diýdi. Şul ahyry mulakatym bolsa sizler bilen şaýat diýdi. Şol jähetden meniň gepimi dakyk eşidiň we maňa tarap dakyk gulak asyňlar, mutawajjih boluňlar diýdi. Soň pygamberlerimiz aýtdylar, Inne dimaakum we amwalakum haramun aleýkum ka hurmati ýewmikum haza fi şehrikum haza fi beledikum haza. Habardar boluň eý meniň ummatlarym, sizleriň ganlaryňyz, sizleriň mallaryňyz birek-biriňize haramdyr. Ganyňyza, janyňyza tejawüz etmäň birek-biriňiziň. Malyňyza nahak narawa tejawüz etmäň birek-biriňiziň. Musulman byraderimizin malyna, janyna, izzet-u abraýyna, negu-namusyna ihtiram ediňler. Tejawüz etmeklik sizlerge haram diýdi. Hemçinaniki ke hurmeti ýewmikum haza. Mana şul Arafa gününde sizlerge Jenaýat etmeklik, jürm etmeklik, tejawüz etmeklik, musulman byraderiňiziň janyna, malyna, izzet-u-abraýyna tejawüz etmeklik haram. Hemçinaniki mana şul aýda sizlerge jürm-u jenaýat etmeklik haram. We şul şäherde Mekge-i Mukarramada sizlerge tejawüz etmeklik haram. Hemçinaniki Allah Subhanahu we Taala Arafa gününi we şol Zülhijje aýyny Mekge-i Mukarramany muhterem karar berdi. Şonuň şekilde musulmanyň janyny, musulmanyň ganyny, musulmanyň malyny, musulmanyň izzet-u abraýyny muhterem karar berdi Allah Subhanahu we Taala diýip Subhanallah diýip awazy bilen. Eý bismillah! Birek-biriň janyňyza tejawüz etmäňler, malyňyza tejawüz etmäňler, izzet-u abraýyňyza tejawüz etmäňler diýdi. Garaň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hep beraber behterin usuly zindegi, behterin kanuny zindegi, ittifak we ittihatlygyň, hoşlugyň we kamýaplygyň behterin usulyny bizlerge meýdany Arafatda beýan etdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Eger bu gün bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şol nesihatyna amal etsek, musulman byradarymyzyň janyna ihtiram etsek, Ganyna ihtiram etsek, malyna ihtiram etsek, izzet-u abraýyna ihtiram etsek birek-biregimiziň hiç uruş ýok, jenjel ýok, naittifaklyk ýok, duşmandarlyk ýok, bugz-u adawat ýok, hoşluk-u, ittifaklyk-u, haýr-u bereket-u izzet-u abrumendana zindelik bizlerge nesip bolmaly Subhanallah diýip awazy belent. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Hajjatul Widada öz ummatlaryna ahyry eden muhim nesihaty, muňa her ganja gulak asmaly, dakyk mutawajjih bolmaly, musulman byradarlarymyzyň ganyna, janyna, malyna, izzet we abraýyna ihtiram etmeli, ony hifazat etmeli, oňa tejawuz etmeli däl ekeni. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ala kullu şeý'in min amril jahiliýeti tahta kadami mawzu'un we dima'ul jahiliýeti mawzu'atun. Mutawajjih boluň, ýene bir gepe gulak asyň eý meniň sahabalarym diýdi, habardar boluň. Habardar boluň, zamany jahiliýetdäki ortaňyzda geçen kazyýalar bar, geçen duşmandarlyklar bar, ortaňyzda bolan tejawuzlar bar, zulumlar bar, şolaryň hemmesi meniň aýagymyň aşagynda gömüldi, indi ony çykaryp gorkutmaň diýdi, Subhanallah diýip awaz edildi. Pelany wagtda men pelany urupdy, pelany wagtda men pelany sögüpdi, pelany wagtda pelany meniň malymy alypdy, pelany wagtda pelany tejawuz edipdi. Zamanaý jahiliýetiň gürrüňini gozgamanlar, zamanaý jahiliýetde bolan jürümler, zulumlar, jezalar, taaddi we tejawuzlar hemmesi meniň aýagymyň aşagynda gömüldi diýdi, Subhanallah diýip awazy belent. Belent awaza Subhanallah. We hemçünan we dima'ul jahiliýeti mawzu'atun tahta kadami. Zamany jahiliýetde eger birek-biriňizi katlam eden bolsaňyz, ol duşmandarlyk halas bolsun, şol katlyň gany hem meniň aýagymyň aşagynda gömüldi diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Owwal bilen men öz inagam diýdi hop mutawajjih boluň. Ve inne awwale demin ada'u min dimaina demu ibni Rabi'a bin al-Haris ve kana jahiliýet. mustardian fi Bani Sa'din faqatalathu Huzaylu. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Awwalyn gany ki men öz inagamyň ganyny bahşiş edip, maaf edip, onuň intikamyny alman aýagyň aşagyna gömýärin, onuň özi Ibn Rabi'a bin el-Harysyň gany diýdi. Ki munuň özi zamana-y jahiliýetde Bani Sa'd kabilasynda perweriş tapyp ýörse, şo pilläsinde Huzeýl kowumyň özi muny katl etdi. Amma munuň ganyny, munuň intikamyny almaklyk üçin Ha, Ibn Rabi'anyň inagalary, kowumlary amada bolup ýörsüler, amma awwal bilen men şu inagalar tarapdan wekalatan Şol gany maaf edip, şol katly maaf edip, bahşiş edip, şony öz aýagynyň aşagynda gömüp halas etýär diýip, Subhanallah diýiň bawajy bilen. We hemçinan, Pygamberimiz aýtdylar, Ve ribel jahiliýeti mawzuun tahta kadami. We şonuň şekili zamana-y jahiliýetdäki süýthorluklar bar. Süýthorluklaryň hemmesi süýdüne berlen pullar bar. Olaryň hemmesi hem halas diýdi. Indi zamana-y jahiliýetde bir adam süýdüne pul beren bolsa, onuň kemaýysyny, onuň süýdüni diläp bilmeýär diýdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Subhanallah diýip awazy berdi. Awwalyn mertebe men özüm görkezjek sizlerge diýdi. Meniň agam Abbas ibn Abdülmuttalib zamana-y jahiliýetde her kime ki süýdüne mal beripdi, şunuň hemmesiniň kemaýysyny bahşiş bir rupiýasyny almaýar, hemmesini aýak aşagyna gömýär diýip, Subhanallah diýip awazy berdi. Belent awran Subhanallah. Başga hemmesinem şonuň şekilde zamany jahiliýetde islam gelmezden owal, musulman bolmazdan owal süýthorluk eden bolsa, ol süýdüne beren mallarynyň kemaýysyny almasyn. Ol haram ol. Ony aýagyna şony gömsünler. Süýdüne malyny adamlardan kemaýysyny talap etmesinler. Ony ibra bersinler. Ony halas etsinler we aýantyda süýthorlugyň ýanyna aýlanmasynlar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üçlenji nesihatydy ki Hajjatul Widada süýthorlukdan men etdi, gaýtardy. Ha, gerçi süýthorlugyň hurmaty Owwal nazyl bolan şeý, emma bu ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem täkiden muny pugtalap beýan etdiler ki, süýthorluk, bul ketdeken jürüm, günaý kebira, munuň özi zamany jahiliýetdakylar hemmesi meniň aýagym aşagynda gömüldi we aýagyna ihtiýat etsin, bir adamyň özi bir rupiýa bir adama süýt bermesin diýdi, subhanallah diýiň bawajy bilen. We başga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kanjaha nesihatlar etdiler. Wagtlarymyz hurra boldy inşaallahul aziz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Hajjatul Widanyň tefsili wakyasy huzurlaryňyzda tamamy jüz'iýatlary bilen beýan bolar. Her bir jüz'iýatlar bizlerge bir muhim sabak berýär. Bizleriň zindegimizde bir muhim pent berýär. Şol jihetden bizler Her bir jüz'iýatlaryny dakyk bellemeli, mutawajjih bolmaly, eşitmeli we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Hajjatul Widadaky ahyrky eden nesihatlaryny öz gulaklarymyzda saklap, ony öz zindegimizde tatbyk bermeli, ta ki dünýada bir muwaffakana we kamýaplyk zindelik bizlerge nesip bolup, kyýamat güni Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şefaaty we Jennetul Firdewsden jaý nesip bolar. Ýa Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك.